bana. Hadi devam et ya. Berekella, ay tuvarım. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Korku. Да, я знаю. Сейчас, секунду, подожди. Bola. Yine şans. Salam. Salam. Eğer tanışmak isteyen olsanız yanlış adrese gelin. Kapıyı yapayım. Senden sadece dikkat istedim. İkinci şans. Kapat. Başın çıkıyor mu sen? Vay hava. Aç. Bolli. Otlak koy. Vay, tane arkasın. Bir minut karış otlak koyayım. Yang bir nolluk. Aning bir bolluk. Baka. Serdadır Zewuşkam geler. Doganlyň doglanymda maňa töredip eşkalt berjek bolýar. Gaýrat et, näme razmer sorsa ýok diýip. Bamam gaýrat et. Bolyajym. Meseleden Selam, iş görecektik. Razmerler pamka. eşikler görün bolyn razmerler azyrak durýar. Vay, bongo uçutuk ne? Bundan ev razmer pamka. Edilmenden ha ýokdur. Aşından Bundanam ýok. balık boğazını bir çıkaram. Gynaň sakdaşy balakdanam çykanokda. İki çiğli ev razmer çıkmayamı. Men neçe vaqt pul jemlep gördüm. Avadan bir rat alıp berejekdim de şoňa. Gowjy gol desek näme? Çykmaz razmer. Ýok. Skladynda ýatan turan ev razmer ýokmy? Ýok çynjan. Yok bolsa geregem dälle yok aýdary. Korku bir min. Berkil. Bir min. Bir saniye. Dur neye kaçıp bakelle o ıstaçın var ana. Sana vaat edecek kolan yok o yol ıstaçın var ana. Ay ağam yüreğim yardın ağız da aç ver yani. Ben resme işin. Aşkım toy kaçan? Entek, maşin almalı, cay almalı. Onun öyle işikli biraz anlayana pul alıp ayırmalı düşünüyorum. Şu da reski bolyan falan değil. Gerek bay şu dağıtlar. Havva ve Samsung mu? Assalamu alaykum, tanış bilersizmi? Yemen taşma istemem. Ha, tanışmak istedim. Bolya. Belki men birinci gezek şolara gyzyň ýanyna tanışmak üçin gelendir. Belki men gorkularymı yeňip birinci gezek halaýan gyzymyň ýanyna gelendir tanışmak üçin. Belki men durmuşumda öz time tapmak üçin gelendir. Sana siz gyzar diýen bolýar. Näme üçin bizde şu mal gowaglanlar söýgülsi ýok. Näme üçin? Tanışma barmy? Sen de ecenden bir zat soracak balonda. Şanti gelin. Yedim. Vallahi. Yedim sen öyle şun keyiflice görünýän bolýany. Bir täzelige bolanýarmyn? Aylık alın. Başlıgan premiye verdi. Böyle mi? Näme premie berdi? Ay inni pul üstüne pul verdi de. Aha. Hemenem yola birinci aldım ya. Kovet palav yerli. Yedim. Birinci alwa oňalyp süňelýärdi. Ýöne sen balan birinci original ele. Mahmud Reis'in padelkasy. Yine sokullum mu? Geledir mesela originalın orka değil. Men hem originalın aldım. Bar dedim sen o soňda oyna. Geledim. Yine sokulup durma. Ne edip ben şunu alıkamay. Himi şov. Çağa wagtymam şeýle bir zat aljak diýip barsam maraşyp sokup gaýdyň o padelkasyna bara. Şu alan zadymy bar padelka. Alan zadyň bar padelka mı? Yok be sana diýem, özüňe çekme o sen töweleme.
Original Hollywood çıktın mı? Ne tapawut dondurma bular ne o? Dünya tapawutyny bilmeýän men hayran. Sen al ýangdan bu damy men ne bileyim. Seren gowjy bin tülentleri. Ine original şu. Owa. Magazyna baranda görýär. Owa. Seren açyşyna. Samokly. Ama seren. Indi taşla seren. İki gatta verilen halta. Halta bu dağın külüyorum ka. Owa. Niňe sasat edilir seren saçogy bar. Altun kaya. Altın kaya Ama ha. seren näme var? Başkalar da. Şol inge sasam edilim. Şum içi ýokary hildi. Onuň Hayran galyp ala şunu. bitte der o şaşkay. Şaşsak gel o berkaytsa gerek ka ha. Sen ne kere koyardın şu original. Hawa. Hayran galyp ala. Oraya yetmedin haýsyny gargydan haýsyny. Bolly. Bolly. Eğer men aýraýyn mı? Ýaşy çağlanma abi. Ýa saman bahar etmesene bäri bahar etme aýyrdan çatça. Utanıp gaýny gaýny tanmasa çynýamy? Öýmenden da bar. Maestro aýna tamam men evet ýok. Aýştyr ber oğlum, aýştyr ber. Arkan aýştyr me. Me. Hadi sen getir. Hep diýip öýdü. Arkan gelip ýörme diýen zat ýok. Bahana gapça berip gel oğlum giýje günü ýatan oğul. Bahana diýip gürleme men ýekeje geldim. Önüme de bäre ýetdikinden bahana gapça berip diýen oğlum. Saçynam ýaýsyn daşary çykan oğul. Daşary çykan öýmen çykýar. Goşulma men kendime. Alo. Sen öýüňde şonýan tereye berdin. Ýylyň gaçyrandan şo nägün mutluňa bilýärmi? Ýartyp berdi, ona alçy goýup durmagy goni. Bas, nä şo bolýar medýan harakat bu, nä sen öýüňde tereye da bermedin. Hey, niye de gaçyrdın kamay? Oňa derme halal maýjymy? Salam oğul Şekercan. Ýagny matda olma, oğul Şekercan durmuşa çykýarmy? İş ýerine görünen oklady soradym oly. Ejet ýaran okaw, agyr hasta bolup öýüne ýatyr diýip eşitdim. Men bu habary eşitip gören gynanym janym. Ejen sagaman gutulup ýyga çykanyny arzu etýän o. Senem sagaman iş ýerine baranyny Allah Teala'dan dileyen, ejene de sağlık Allah Teala'dan dileyen. Şekercan sen gülür yüzüme zahar boldum. Niye de sen canım? Dostum, saltıra, diklenip, ayağa kara, kalk. Oluyor mu? İkimiz bir aylany bir denizlere gidip, bir denizde bir suğa düşüyü kaydalı boldu. Başka arzum yok. Fantı. Süleyman çıktın. Zırk. Jin. Zırk. Fanta jin. Zırk. Fanta. Zırk. 4 kul çıktın. Fanta. Zırk. Fanta jin. Zırk. Fanta. Zırk. Jin Fanta. Jin. Kadir çıktın. Böyle ya ben dörtten. Karar var ya bilir ya. Nakman dostlar. Bu oyunu beni akarsu kahramanısın. Oyun Napolyon'da. Yine de şular ya bu oyunlar oynayalım mı komentar edelim. Doğrudan da. Başka görmüşler. Yenice bloggerlar. Türk'ten gelip yaş kızlara iş veren Ali Murat. Geçen sezonun finalisti Maya. Nokia'dan iPhone 16 yasayan Smart Master. Rapper gıyıp like Honey. Entegem duzlanmadık Meredith. Technoblog göreceğim Technohoz. Hovurtgölü Kudur Sapayev. Ağır idiomaları bilen Mercan. Patbişik номер 1 screenshot. Patbişik номер 2 Parahat. Patbişik номер 3 Boris. Patbişik номер 4 Magzat. Patbişik номер 5 Sarah. Patbişik номер 6 Serdar. Patbişik номер 7 Azat.
Подписчик номер 8 Aslan.